Aýal. Owadan dünýäniň syry azaldy. Düýnki syrlar bu gün eýýäm aýandyr. Açyşly eýýamda açylman galan syr bar bolsa meger olam aýaldyr. Galjak gümany ýok garaňky zadyň. Zamananyň baky gündizlerinde Alys Aýy gözýetime getirdik, Aýal bolsa galdy gizlinliginde. Ýyldyzlar syryn saklap bilmedi Pähimiň paýhasyň kesgirliginde. Ýöne ýyldyz gözli zenan öňünde Galdy akyl öňki asgynlygynda. Bu gülýän gözleriň näme diýýänin bir özünden başga aňlap biljek ýok. Aýal dek apalap söýüp biljek ýok, aýal dek owadan aldap biljek ýok. Bu jadyly gülkiň nämedigine düşünmeklik bize baky gadagan. Bir seretseň üstümizden gülüp dur, hem-de bize özün etýär sadaga. Ýyladyp bilýärkä, bezäp bilýärkä, mydam müňkür erkekleriň dünýäsin men jomartlyk bilen geçýärin onuň bir günäden başga barja günäsin. O günäde bardy-geldi ýok bolsa, ne hezillik, onda özüm günäli. Eý, tebigat, beýle jadyly zatdan sen nädip döredip bildiň aýaly? Dünýäň syryn ýorgan kimin sypyrýas. Düýnki geňlik bu gün eýýäm aýandyr. Bu açyşly zamanada açylmadyk syr bar bolsa, olam meger aýaldyr.